Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada siz bilen men Ýowşan Annurwan. Bugün 2015-nji ýylyň 5-nji noýabr, hepdeniň pensiýa güni. Habarlar günlük programmamy dinlemäge çagyrýar. Ortiýet Müsürde ýykylan Rus sorunyny bomba goýulanyny barada aýdylýanlary spekulaýasiýa diýip atlandyryp ret edýär. 2015-nji ýylda Birleşen Ştatlardan gaçyp atalgy başpena soran ortiýetlileriň sany görülmedik derejäge aldy. Aşgabatda ýol gurulşy yararly ýene bir gonamçylygy ýykylmak korkunyň awanýanyny gaýdylýar. Sopana gonamçylygynyň bütünlüği aýrylmak korku. Türkmenistan Döwlet Gümrük Gullugynyň döredilmeginiň 24 ýyllygyny bellädi. Prezident Berdimuhammedow ýurdun ýollaryna sağlaşykly transport hereketini üpçün etmegi, düzgün wagtlara jerime salmagy talep edýär. Bak 3 senedir ben o tarafa gidiyorum, geliyorum. Bir kere para vermeden geçtim. Bunu siz bilen ýurdun Gümrük Gullugynyň işige ýollar hämişinde ýapylýar. Yol hereketindäki ýagdaýlar barada töhfetdeşliklerimizi dinleýärsiňiz. Gepleşiklerimizin esasy bölügine geçmeden günüň sagadyň möhüm habarlaryny dinlemäge çagyrýar. Buxarestde müňler çadam tapgyr ikinji gece köçelere protesta çykdy. Ýogsa gece klubda bolan betbalçylyk sebäpli Premier Minister Viktor Pontonuň işden çekilenine bir näçe sagat geçipdi. Demonstrasiýaçylar 4-nji noýabr akşam parlament binasynda tarap ýürüş edip, ýerki saýlawlaryň geçirilmegini, syýasy reformalaryň güýçlendirilmegini talep etdiler. Beýleki ýer şäherlerde hem ýygnanşyklaryň bolanyny habar berildi. Bir gün odal Buxarestdiň köçelerine 20.000 çemes adam protesta çykyp olar 30-njy oktýabrda bolan ýangynny 30 adamyň ölenligi üçin gahar edýärdiler. General polkovnik Viktor Bondaryowyň 5-nji noýabrda Komsomolskaya Pravda gazetine aýtmagyna görä ortiýet Siriýada uçara garşy ulanylýan raketa sistemasyny ýerleşdirmek kararyna geldi. Rus generaly bu karara mümkin bolan ähli hukuk hatarlary nazara almak esasynda gelinenligini aýdypdyr. Mysal üçin Siriýa bilen goňşulukdaky ýurtda harbuçar ogurlanyp Rus güýçlerine hüjüm etmekde ulanlyp biler diýip general sözüniň üstüne goşýar. Ol Siriýada ýerleşdiriljek antuçar raketa sistemasynyň tipini aýtmady. Forbes jurnaly ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin tapgyr 3-nji ýyl dünýäniň iň güýçli şahsy atlanyrdy. Bu ýyllyk derece 4-nji noýabrda eglan edildi. Putin mundan bir aýdan günwataryň özüni sanksiýalar arkaly izolýerlemek finançyklaryna garşy durup, howa darbalaryny urmak bilen Siriýa urşunyna täze front açypdy we Siriýanyň prezidenti Başar al-Asady kabul edipdi. Putin dünýäde islam dadyny etmäge gurby etýän we aman galýan az sanly adamlaryň birdigini suud etmek dogam etdirýär diýip Forbes jurnaly aýdýar. Angela Merkel geçen ýyl 5-nji ornuny bolanlygyndan bu ýyl 2-nji orna geçdi. Prezident Barack Obama geçen ýyl 2-nji ornuny bolanlygyndan bu ýyl 3-nji orna düşdi. Tapılan delile görä Müsürüň Sinay ýarymadasyna ýykylan Rus sorunyň helakçylygyna İslam Döwlet topar tarapyndan goýulan bomba sebäp bolana çalym edýär. Bu pikir 4-nji noýabrda Amerikan we Ýewropa howpsuzlyk çeşmeler tarapyndan aýdyldy. Angliýanyň daşary işler sekretary Philip Hammond bu uçaryň ýykylmagyny bombanyň sebäp bolan bolmagy gaty mümkin idi. Uçaryň ýük goýulýan ýerine ýa başga bir bölegine partlaýjy madda goýulany çalym edýär diýip bir Amerikan resmiýeti CNN-e aýtdy. Dinlenen telefon gepleşikler bu bombany İslam Döwlet toparynyň Sinaýdaky bölüminiň goýunyny baradaky deslapky netije gelmäge esas berýär diýip Amerikan resmiýeti aýdypdyr. Ortiýet bu aýdylýanlar spekulaýasiýa atlandyryp ret etdi. 31-nji oktýarda ýyklan Rus sorunyň bortunda 224 adam bardy. Gepleýär Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, siz habarlar dinleýärsiňiz. Baku suudy 5-nji noýabrda türmedäki adam hukuklar aktivisti Leyla Yunusyň we onuň adamsy Arif Yunusyň şikaýetleri boýunça dinlenşigi dikeldiýär diýip olaryň aklawçy habar berdi. Aklawçy Elçin Sadykow Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan ullugyny bir ýene-de Baku suudundan bu ýaly tutsawlykdan öý tutsawlygyny geçirmegi haýyş etmekçi diýdi. Sadykow suudyň 5-nji oktýarda bolan dinlenşikde bu jüýdüň işini Bakuň agyr jenaýatlar suuduna iýerenligini aýdýar. Emma ol bu suudyň entek höküm boýunça hiç bir reaksiýa bildirmeýändigini habar berdi. Bakuň
Ağır cinayetler suda Ağustos'ta Leyla Yunus we onun hassa adamsi Arif iqtisad cinayetlerinde günäldiyip degişlilikde 8,5 we 7 ýyl türme tutuklugyny höküm edipdi. Pakistan Lahor şäheriniň golayynda ýakylan dagodyň aşagyny galynlar halas etmek işleri dowam etdirilýär. 4-nji noýabrda çöken dagodyň aşagyny adamdan 18 adam galdy. Kranlar we buldozerler getirilip esgerleriň, injenerleriň we ekspertleriň gatnaşmagyny gyssalyk halas ediş çareleri görüldi. Dagodyň harabalygynyň aşagyndan 100 çemesi adam çekip çykartmak başardy. Resmiler dagod çöken onuň içinde 150 çemesi adam bolanyny aýdýarlar. Emma işçiler bu sanyň has köp bolmagynyň mümkinligini öňe sürýärler. Kırgızstan parlamenti 5-nji noýabrda Temir Sariýew premier ministrlige gaýtadan berledi. Hormatly dinleýijiler, siz habarlardan dinlediňiz biz gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Atly radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepler Adatly radio hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Orsiýet Müsürde ýykylan urus soruny bomba goýdanyň barada aýdylýanlary spekulaýasiýa atlanýar. Kremliň sözçüsi Dmitri Peskov 31-nji oktýabrda Müsürde bolan urus uçar hilakçylygynyň sebäplerini resmi derňew tarapyndan kesgitlenilip bilinýär diýdi. Temany kardeşim Gödel dowam etdirýär. Orsiýet ýeňi ýakynda Müsürde helakçylyga uçuran uçurynda wepat bolan ilkinji pedatyny jaýlady. Şol wagtda Birleşen Ştatlaryň we Britaniýanyň resmileri uçuryň bomba arkaly ýere gaçyrylanlygyny çak edýärler. Kogalim aviametrajet kompaniýalary tarapyndan dolandyrylýan A321-200 kysymly uçuryň 31-nji oktýabrda Müsürüň Sinay ýarymadasyna helakçylyga uçurmagy derarly 224 adam wepat boldy. Ýolagçylaryň köpüsi Müsürüň Gyzyl deňiz Şarm el-Şeyh kurortunda dyn çalyşdan soň öýlerine barýan orsiýetlilerdi. 5-nji noýabrda uçur helakçylygynyn ilkinji pedaty Sankt-Peterburgdan günorta tarapda 160 kilometr uzaklykda ýerleşýän Veliki Novgorod şäherinde jaýlandy. Hosarlary 60 ýaşly Nina Lushchenko bilen hoşlaşdylar. Howa şirketiniň şeýlede Müsürüň we orsiýetiň resmileri uçuryň helakçylyga uçuramagynyň sebäpleri barada aýtmagyň ören ýerdigini bellediler. Emma Birleşen Ştatlaryň we Britaniýanyň howpsuzlyk çeşmeleri hadise boýunça geçirilen barlaklaryň bomba bilen bagly sebäplere görkezýänligini aýtdylar. Britaniýanyň daşary işler sekretary Philip Hammond Britaniýanyň telewizionyasynda 5-nji noýabrda eden çykyşynda bomba hüjümi bolmagy guman edilýän hadisanyň aňyrsynda Islam döwleti toporunyň bolmagynyň ehtimallygyny belledi. Hammond Islam döwleti toporunyň Sinay ýarymadasyndaki bölüminiň ýolagçy uçary urup gaçyrmagyň jogapkärçiligini öz üstüne alandygyny aýtdy. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň medeniýet wekili uçuryň helak bolmagynyň sebäbi barada Hammond'yň öňe süren çaklamalaryny derhal ret etdi. Dmitri Peskov 5-nji noýabrda jurnalistleriň öňünde eden çykyşynda orsiýet helakçylygynyň sebäpleri barada belli bir düşündürüş berip bilmeýär diýdi. Emma ol sebäp hökmünde bir çaklamanyň öňe sürilmeginiň toslamadygyny aýtdy. 4-nji noýabrda Islam döwleti toporunyň Sinay ýarymadasyndaki ýarany özüniň Islam döwleti toporunyna wepaly bolmagy kasam etmeginiň ýyl dönümini bellemek üçin hüjümi planlaşdyranlygyny eglan etdi. Howpsuzlyk boýunça resmiler we derňewçiler uçara daşyndan hüjüm edilen bolmagynyň gumanydygyny we Sinay ýarymadasynda ýerleşýän söwüşçileriň 9000 metr beýiklikde barýan uçary urup ýere gaçyrmak üçin tehnologiýa eýe bolmagynyň şüphelidigini aýtdylar. Mundan soň partlamanyň uçaryň içinde dören bolmagy bilen bagly mümkinçiliklere üns gönükdirildi. Uçar helakçylygy meselesiniň Britaniýanyň premier ministri David Cameron'yň Müsürüň prezidenti Abdel Fattah el-Sisi bilen 5-nji noýabrda Londonda geçirýän gepleşikleriniň üns merkezinde bolmagy mümkin. Britaniýa Şarm el-Şeyhe gatnaýan uçarlaryny belli bolmadyk wagt aralygynda ýatyrýanlygyny eglan etdi. Philip Hammond Britaniýaly seýahatçylaryň Gyzyl deňizdäki kurortdan öz ýurduna 6-njy noýabrda aeroportdaky howpsuzlyk çäreleri berjaý edilen soň gaýdyp biljekdigini ma'lum etdi. Hormatly dinleýijiler, kardeşim Gödel dinlediňiz. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin Forbes jurnaly tarapyndan tapgyr 3-nji ýyl dünýäniň iň güýçli şahsiýet diýilip atlandyryldy. Şol wagtda 2015-nji ýylda Birleşen Ştatlardan gaçyp atalga başpena soran orsiýetlileriň sany 50% ýokargaldy. Eýsem munyň sebäbi ýa-da sebäpleri näme bolup biler? Nowaty kardeşim Muhammed Tahir'e berýär.
Birleşen Ştatlardan başpena sorap yüz tutyan orsiyetleriň sany soňky 2 ýylyň dowamında iň ýokary derejä ýetdi. Birleşen Ştatlarynda 30 sentýabrda tamamlanan 2015-nji maliýe ýylyň dowamında Amerikadan başpena sorap orsiyetiň grajdanlaryndan 1454 sany arda gelip gowuşdy. Bu şondan öňki ýyl bilen deňeşdirilende ardalaryň sanynyň 50% 2012-nji ýyl bilen deňeşdirilende bolsa 2 hisse köpelenligini aňlatýar. Şol ýyl prezident Vladimir Putin 4 ýyllap hökümet başçylygyny wezipesine eýilip oturan soň täzeden ýene prezident wezipesine dolanypdy. Başpena sorýan orsiyetleriň sanyny degişli bu maglumaty Birleşen Ştatlarynyň içeri howpsuzlyk ministerligi informasiýa azatlygy baradaky kanuny laýyklykda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna habar berdi. Birleşen Ştatlaryndan başpena sorap tapşyrylýan bir arda birden köp adamyň adyndan berilip bilinýär we ýüz tutýan adamyň aýalyny we çağalaryny da degişli bolup bilýär. Azat Ýewropa we Azatlyk radiosyna berilen maglumatda orsiyetleriň Birleşen Ştatlardan başpena soramagynyň sebäpleri görkezilmeýär. Birleşen Ştatlarynda emigrasiýa boýunça ýardam berýän aklawçylar sanlaryň köpelmeginiň 2013-nji ýylda orsiyetde kämillik ýaşyny ýetmedikleriň arasynda adaty bolmadyk jinsy gatnaşyklaryň propagandasyny gadagan edýän kanuny prezident tarapyndan gol çekilmeginiň ýyzyany homoseksuallaryň, biseksuallaryň we transgenderleriň köpçüliklerini ýurdun daşyna göçüp gitmegi bilen bagly bolmagynyň mümkindigi hem aýdylýar. Gunmatar hökümetleri bu kanuny diskriminasiýa häsiýetli, ýagny yekirci diýip atlandyrdylar we ýazgardylar. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar bolsa, bu kanunyň geýleriň garşysyna zorlukly hereketleri edýänlere jogapkärçilikden sypmaga mümkinçilik döredýänligini aýdýarlar. Başpena soryan orsiyetler bilen işleşen juristlerin resmi bolmadyk maglumatlaryna göre şu ýyl pena gözleýänleriň sanynyň çürt kesek köpelmegine siýasy ýyzarlamalaryň, haýbatlaryň şeýlede korrumpirlenen resmilerin ýyzarlamalarynyň pedalary bolýanlyklaryny aýdýan orsiyetleriň sanynyň artmagynyň täsir ýetirýän bolmagy hem mümkin. New Yorkda ýerleşýän emigrasiýa boýunça ýardym berýän aklawçy Alina Şawtsowanyň Azat Ýewropa we Azatlyk radiosyna aýtmagyna göre onuň şu ýyl ýollan ardalarynyň köpüsi Putiniň siýasatyna we hareketlerine şol sanda geçen ýyl orsiyetiň Krymy Ukrainadan basyp almagyna garşy çykýan orsiyetleriň adyndan bolupdyr. Şawtsowa özüniň ýakynda işleşip başlanan bir müşterisiniň şu ýylyň başynda Kremliň golaýynda öldürilen opozisiýon liderleriniň biri Boris Nemtsowyň hatyrasyna geçirilen matam çäresine gatnaşandan soň polisiýa tarapyndan ýygyderli ýyzarlanyp başlananlygyny aýdýandygyny habar berdi. Köplenç başpena sorýan orsiyetliler we Azerbaýjanlar bilen işleşýän Ismail Şahtaxtynski geçen ýylyň dowamında işleşen orsiyetleriň sanynyň öňkilerden köpelendigi we olaryň häkimetleriň özlerinden para bermegi, günany boýna almagy we galp şaýatlyk etmegi talap edendigini aýdýandyklaryny belledi. Köplenç hökümet kimdir birini garşy iş gozlamagyna finansynda munyň üçin saýatlar gözleýär. Olar galp aýplamalary we saýatlary köp ulanýarlar. Köpelen ardalaryň eslesini men şunuň bilen baglanyşdyrýar. Birleşen Ştatlaryň içeri howpsuzlyk departamentiniň maglumatyna görä 1994-nji ýyldan bäri orsiyetiň grajdanlary Birleşen Ştatlardan başpena sorap 17.000-den gowrak arda tapşyrypdyrlar. Olardan 6.000-den gowragy makullanypdyr. Orsiyetler tarapyndan şu ýyl Birleşen Ştatlardan başpena sorap ýazylan ardalaryň sany 1994-nji ýyldan soňky ýyllar bilen deňeşdirilende iň ýokary derejä baryp ýetdi. Sowet Soýuzynyň dargamanyň iyi süre, ýagny 1994-nji ýylda başpena sorýan orsiyetlerden Birleşen Ştatlarynyň hökümetine 2127 arda gelip gowuşupdy. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Muhammed Tahir dinlediňiz. Aşgabatda ýol gurulşy gürarly ýene de bir gonamçylygy ýykylma köpüniň awanýanyny aýdylýar. Eger birak ýa çekilsek, soňky ýyllarda paýtagtda we onun töwereginde ençeme gonamçylyk ýykyldy. Azatlyk radiosy ýumurlan gonamçylyklar barada ýürüýte suratly maglumat taýýarlady we ony websaýtymyzdan, sosial ulgamlardan görüp pikirlerinizi paýlaşyp bilersiňiz. Kärdeşim Sehra ýerli ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen häzir hukup awanýan gonamçylyk barada hem söhbetdeş boldy. Bu söhbeti bilelikde dinläýin. Amanradağı Aşgabatda yeni bir gonamçylyga ýykylma köpüniň awanýandygyny habar berdiňiz. Bu haýsy gonamçylyk, nerede ýerleşýär we näme sebäpden oňa ýykylma köp awanýar? Aşgabat şäheriniň ýylyçyn maýdylşýar Orrort tarapynda ýerleşýän Sopanaty gonamçylygy bar. Bir öňkü Hudaýberdi häzirki Atamrat Niýazow şaýolunyň demir gazygyny öňkümir häzir kandalyp kösetmegen Gunmatar tarapynda ýerleşýän kadim gonamçylyklaryň biri.
Häzirki wagtda andalyp köseti juda giňeldilýär, odan köse urlup barýar edil şonuň ýalym Atamrat Niyaz şaýolum giňeldil uğrullu. Nem gelip şol andalyp köseti edil sopanaty gonumçylygyny direp şo ýerde demir haýat aýran mudurýony çakymçak bolsa täzeyle çelli ýen andalyp şaýoluny giňeltmek, awatlamak işlerini şeýlem Atamrat Niyaz şaýoluny giňeltmek işine başlanýar. Şu iki köçäniň çatyrygyna yerleşýän sopanaty gonumçylygynyň bütünlüği ayrılmak ya olmasa bir sähälçe ýere çelrik gysylyp daraldyrma gowy var tähra. Amanmyrada soňky ýyllaryň dowamyna ýykylan käbir başga gonamçylyklar barada da maglumatyňyz bar. Olar haýsy gonamçylyklar hemem nähil ýagdaýda ýykyly? Aşgabatyň ilerki garadamak diýilen gonamçylygyň deň ýarty ýykylyp, olaň howsarlaryna habar etirdiler. Şo döwlen ol gonamçylykdaky merhumlaryň jehetleriniň ganlary ýygnanyp alınıp gidilip, şo ýerden hem şaýol giňeldildi hem üstünden jaýlar salynýar. Aşgabatyň demirgalygyny näki diýdar baba gonamçylygyny da ilki suwy berdiler, üstünden köprü ýene gaýrylar salynlar. Aşgabatyň başga bir iň ulu gonamçylygy köşdäki Mahmud İhsan gonamçylygyny beýle ýykan ýumrarlyk bolmady ýöne inni 15 ýyldan hem köprek wagt bäri Mahmud İhsanyna adamlar jaýlamak gadagan tähra. Amanrada indi şol gonamçylyklar ýykylyp ýerine näme guruldy? Käbiriniň üstünden ýol çekildi, käbiriniň üstünden köprü salyndy. Eger ankyl aýtmaly bolsa onu Aşgabatyň demirgalyk günnoruny erleşýän Goşgaraty gonamçylygyndan 15 ýyl bol suwy berilip düzlenildi, ýeri bilen deňlenildi, ýerden hem uzak ýyllaryň dowamyny urna seredilmedi, gonamçylyk önür tozap ýatan, kamyşwatan jeňele urildi. Ine soňky 4-5 ýylyň dowamyny da şo gonamçylygyň demirgalyk böleginiň üstünden Gurban Sultan Eze diýilýän şaýoly çekildi, giňeldildi, şeýdip gonamçylygyň deň ýarsa şaýoluň prospektine şannagarly galan ýardan düzlenip üstüne başly baratly ağaç naharlar oturdurly. Amanrada gurung neden gonamçylyklaryň aglawaty Aşgabatyň içine yerleşýär. Ine häzirki wagtda Aşgabatlylaryň öz merhumlaryny jaýlamak üçin nähil alternatiwalar hödürlenýär? Häzir bir ýerde alternatiwalar diýipler gerekdir. Ýeketäk yer olam Aşgabatdan 15-20 kilometr gaýrylykda Çogolly owasyndan ýykylan Çogolly daçalyklarynyň hem has gaýrada Çogolly gonamçylygy ady bilen merhumlaryň jaýlanýan ýeketäk gonamçylygy bar. Diňe şonu jaýlamak ruhsat edilýär. Gonamçylyklary merhumlary eltmek jaýlamak gadagan. Şo gonamçylygym iki bölege bölünen, Gunnogor demirgalyk bölegine musulmanlar öz merhumlaryny jaýlaýar. Gunmatar demirgalyk bölegine bolsa Hristiýanlar özleriniň merhumlaryny jaýlaýarlar. Häzir Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurunglaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbet döşligimizi dinlediňiz. Bu mesele barada siz hem Adatlyk radiosyny öz pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Şeýle-de web saýtymyzda öz pikirleriňizi galyryp bilersiňiz. Türkmenistan 4-nji noýabrda döwlet gümrük gullugynyň döredilmeginiň 24 ýyllygyny bellädi. Döwlet mediýasy bu sene bagyşlanyp dawraly ýygynyň geçirilendigini, tapawutlanan gullukçylaryň höwetlendirilýändigini, türkmen gümrükçileriniň bolsa degişli halkara standartlaryna eýe bolanyny habar berýär. Emma Adatlyk radiosyna türkmen gümrükçileriniň paral ýanlygyny aýdýanlar hem bar. Biz bu mesele barada Türkiýeli sürüji Türkmenistany ýük gatna diýen Murat Bey bilen söhbetdeş boldyk. Bu söhbetken bilelikde dinläýin. Murat Bey, siz ýük üçin ýygyderli Türkiýeden Türkmenistana gatnaýanlardan bir hökmünde ilki bilen gümrüge baran wagtyňyz duş gelýän ýagdaýyňyz barada maglumat berseňiz. Şöyle bahsedeyim. İran'dan Türkmenistan'a girdim. Bismillah, asker geliyor. Hoş geldin. Hoş gördük. 5 manat. Geçtin oradan. Anha bismillah deyip İran'dan Türkmenistan'a girýän ve eskere 5 manat para berýän. Esker ondan soň pasportyňa seredip seni gümrük çaýyna alýar. Ondan soň hekimiň ýanyna barýan. Hekim özüne gyzyklandyrýan ýük barmy ýokmy diýip onu soraýar we 5 manat berenden soň sen uloňy hem akidip barýan ýüküňi hasaba alýar. Soň dokumentlerini taýýarlamak üçin 20 manat birine, 20 dollaram ýene başga birine para bermeli bolýan. Ondan soň ýüküň hasabatyna seredýäniň ýanyna barýan
we ona da $20 para töleýän. Birden ýüküň fakturasy köp bolsa onda her faktura $20 para vermeli. 15 tapawutly faktura bilen ýük akidýänler emma. Men meselen bir gezeginde 3 tapawutly faktura bilen yük akittim ve $80 para vermeli oldum. Dedi senin plakanın karşısında yazan senin tonajın değil. Bak semerada başka orada başka. Bakıyorum orada yazıyor. Benim tonajım var orada. Murat diyor. Eýsem Türkmenistanyň gümrüklerinden para vermän geçip bolan okmy? İmkanı yok. Bak 3 senedir ben o tarafa gidiyorum geliyorum bir kere para vermeden geçtim. Bunu daha önce bu mümkün näl. Men 3 ýyldan bäri Türkmenistana yük akitip getirýän. Diňe bir gezeginde para vermän geçdim gümrükden. Şol mahal ýurdun howpsuzlyk işgärleri gümrükde barly geçirýär ekeni. Ýagny KGB gümrükde barly geçirip duran mahaly bolan soň şol gezek bizden para almadylar. Geň alaýmaly. Men şunu belläp geçmek isleýän. Ýagny Türkmenistana yük akiten mahalyň dokumentleriň düzü bolsa-da tapawdy ýok. Sen hükman ol yerdäkilere para paýlap çykaýmaly. $20 yani fatura parası. O şekildeyken parayı geri verdiler. Türkmenistanyň başga owgulky Sowet ýurtlaryna giden mahalyňyz ol ýerde gümrük ýagdaýlary nähil? Olaryň gümrükleri we gümrük işgärleriniň tutumy Türkmenistanyňkydan tapawutlanýarmy? Siz Gruzya diyorsunuz. Mesela Gürcistan'da eski Sovyet devleti. Gürcistan'a bir girin çıkın Allah'a. Meselem, sizin Gruzya hem diýen ýurduňyz bolan Gürcistan, muňa iň gowur mysal bolup biler. Sebebi Gürcistanam owalky Sowet respublikalarynyň ýöne Gürcistana ýük akeden mahalym ýa-da transit geçen mahalym ulugdan düşmän hemme işimi oturan yerimden pencereden uzadyp derrew 10 mundam eglenmän düzeldip ýoluma dowam edýän. Ol ýerde Türkmenistanyňky al paraxorluk ýok. Gürcistanyň çägine ýol hereketi düzgünlerini bolmasaň saňa degýän ýok. Dogrusyny aýtsam Gürcistanda men polisem görmedim. Belki 7 ýa-da 8 gerek Gürcistana girip çıkanların ve onu söylenem Azerbaycan'a gidenlerin. Yöne Gürcistan'da ve Azerbaycan'da Türkmenistan'daki ýaly ýagdaýa duş gelmedim. Türkmenistan'daki resmiýlerin näme üçin haýsy sebäpden transit ýük uluglaryny durup, olardan zor bilen para alýanyny düşünip bilemok. Türkmenistanyň resmiýleriniň transit ýük uluglaryny kadany bolman halatynda duruzmaga we olardan zor bilen para almaga haky ýok diýen. Türkmen polisi Türk ýük uluglaryny makaly derrew duruzýar. Birinden durman geçäýseň ondan soňky hükman ýoluny beklep saklaýar. Men ýük akitip getirýän ýurtlarymyň hiç birine edil Türkmenistanyňky ýaly köp gawat gelen ýerinde goýulan polis nokodunam polis döwleti rejimini görmedim. Polis döwleti rejimini görmek isleýänler Türkmenistana baryp görse näme-nämedigini has gowy düşünürler diýen. Daha böyle bir şey görmedim. Yani bu kadar polis noktası, bu kadar polis devleti. Gidin de polis devleti görün. Murat diyor. Türkmenistany ýük akitip barýan bir ýerine siz öz tejribeleriňizden uğralyp nähili hereket etmegi maslahat berýärsiňiz? Valla orada tavsiyem sadece şu. Asker ne diyorsa uyacaksın. Uymadın başın belaya girer. Türkmenistan'da harwylar, polisler ýa-da gümrük işgärleri näme diýse şonu hükman edämeli. Eger olaryň diýeni bilen alalaşmasaň başyň beladan gutulmaz. Dogruçylyk edýäniň bilen Türkmenistandaky paraxorlugyň çägininden çykyp bilmeýän. Näme etseň hem ahyryny olaryň diýeni bolýar we dawa etjek bolsaň o wolkudan köp para vermeli bolaýmaňa mümkin. $20 birine, semene yazana eğer faturan fazlaysa yandın. Fatura başı $20. Hormatly dinleyijiler, Türkiýeli sürüji Türkmenistana ýük gatna diýen Murat diýip bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji noýabrda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatyny geçirip, ýol köçe hereketiniň howpsuzlygy boýunça görülýän çärelerden ören nägiledigini aýtdy. Ýogsa soňky döwürlerde köçe düzgünlerini bozdulara jerime salmagyň hem güýçlenenini habar berilýär. Şol wagtda köçäni çim gelen ýerinden kesip geçýän piýadalaryň hem azalmaýanyny aýdylýar. Eýsem bir ýerde sebäp ýa-da sebäpler nämede? Kardeşim Tehranyň Aşgabatly jurnalist Soltan Asylow bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläýin.
Hökümet maslahatyny Türkmenistanyň prezidenti paýtagtda we ýurdun ähli künjeklerine ýol hereketiniň howpsuzlygyny we ulaglaryň hereketine saatlaşykly üpçün etmek meselesine ünsü çekdi. Indi Sultanaýda şeýle diýlende siziň gözüňizde näme eýlýär? Hawa tahrasy Aşgabat şäher boýunça türlü sebäpler bilen ýollar härisinde ýapylyp, transport gatnawynda ören ulubökdönçlikler, kynçylyklar görýär. Sürücüler için ulu kıyınçılıklar öğrettiğe, yaşayıcılar için, yolcular için ulu kıyınçılıklar öğrettiğe. Köçelerin giyinilmeli, köprülerin kuruluşu bilen bağlı, yankı haysadır bayramçılık terilerine tayarlıklar bilen bağlı, ya bulmasa başarı devletlerden gelen yankı yıkmalar bilen haysadır bir devletin yukarı vazifeli resmilerinin Türkmenistan'a gelmeye bilen bağlı, yollar her şimdi yapılıyor. Sultanaýda indi käbir ýerlerde talabalaý ýol belgileriniň hem ýokdugy ýa-da meselen piýadalaryň geçmeli edilen ýerleriniň aralyklarynyň daşdygy barada hem maglumatlar gelip goşýar. Bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Bu hakykatdan hem teýle piýadalaryň ýollardan geçmeli ýerleriniň aralarda ordan baş bolýar. Häzir uly ýollaryň çatryklaryna ýerasty geçerleriň gurulmagy bilen şol ýerasty geçerlerden geçmek talap edilýär. Lönen haşondan şol ýerasty geçerlerden geçeninde hem iki ýerasty geçerleriň arasynda ýa-da iki ýoluň çatrygynyň arasynda avtodrollar bolýar. Avtomobilçek adamlar işten çıkıp ya çağal adamlar çağalar bağından yaşlılardan ya mektep okuwçysyny mektepden alıp çıkıp şol etesle arala geçmeli bolýarlar. Egerde şolar yankı ýerasty geçerlerden geçip duralga barjak bolsalar. Şol aralykka uzak bolýar. Ýöne elbetde oňorlan köçeler bar yankı kadaly köçelerde ýol belgileri hem kadaly goýulan. Ýöne häzir şäheriň içinde köp ýerlerde ýollary rekonstruksiýa etdiler, yankı täze köprüleriň guruluşyga barlýar, ýollar giňeldirler. Şunuň bilen bagly köp ýerlerde yankı ýol belgileriniň hem piýadalaryň geçmeli ýerleriniň hem ýan belgileriniň iten aýrylan ýerleri bar. Şonda adamlar ulu kıyınçılık çekýärler, nereden ýöretjegini bilmän, yankı gabylyp duran çukurlarynyň gurasyndan ýöremeli bolýan ýerlerim bolýar. Şol edil ýoluň gurasyna haýa taýlanan ýerler bolýar. Şol taýdan ulu makselerim geçip dur, şol ulu makselerin gatdary bilen piýadalaryň hem ýöret, yankı avtodrollara barmaly ýerleri bolýar. Şeýle ýagdaýlar gatnaşan şäheriň içinde. Bular haýsy köçeler Sultanaýda bagşlan? Ene şol häzir şeýleň başyndan bäri yankı ýanwar fevral aýlaryndan bäri Andalip köçesi ýapykdyr. Andalip köçesiniň Oğuzhan bilen kesişen çatyry, Yunus Emre bilen kesişen çatyry köp wagtlap bir ýyla gola ýapykdyrdy. Häzir Saparmurat Niýazy Şaýoğlu bilen Andalip köçesiniň çatyry şu taýda guruluşyga alınıp barlýar. Şo ýerden ýol ýapmak üçin guralan demir haýatlaryň düýbünden ýörýärler. Ýa-ni Gunça hyzmat ediş öýüne barmaly bolýar ýa-da köpetdaý trafik kimleniň edara daýyna barmaly bolýar. Yani şimdi şu taýdan ýolçylaryň geçmeli ýerleriniň kadalary bozulan, şu taýda ýol belgileri hem bozulan, şol demir haýatlaryň dikilip ekskavatorlaryň işläp duran ýerlerinden adamlar ýöremeli bolýarlar. Ondan soň Babandan köçesiniň Saparmurat Niýazy bilen çatyry, Oğuzhan köçesi bilen çatyry bir ýyldan bäri ýapykdyr. O ýerdäki ýagdaýlar hem şeýle. Onuň ýa-ni Gagarin köçesiniň täze aeroport gurulýan böleginde şeýle ýagdaý dowam etdi. Odal kıçyakı fäderki Niýazy köçesiniň tekawadarynyň töwerindäki çatryklary bar, ýa-ni Mahtumulu köçesi, Azady köçesi, şolaryň çatryklaryna şeýle ýagdaýlar ýüzi berýär. Şolarla bir ýyldan bäri şolarda ýol guruluşlary gidip dur, şolaryň hemmesinde de gatly kynçylyk çekýär adamlar. Şo ýerlerden geçmek üçin masjidler hem piýadalar hem howply ýagdaýlar hem şu taýda härisinde görýär dur. Sultanaýda gipleşimde gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Bolýar, sag bolun, salamat isleň. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly jurnalist Sultan Açylow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Şunuň bilen habarlar günneligimiziň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp bardym. Gepleşiklerimizde saatlar kesme habarlar bilen dowam etdirýär. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň hormatly dinleyijiler.